Ýewropanyň iň howply 10 şäheri soňkysyzy haýran galdyrar. 10-njy ýerde Fransýanyň şäheri Nantes ýerleşýär. Jenaýat görkezijisi 58,9. Ondan soňra 9-njy ýerde Belgiýanyň Liège şäheri bar. Görkezijisi 59,6. 8-nji orny Grenoble eýleýär. Onuň görkezijisi 60,5. Onuň ýygynyň Italiýanyň Catania şäheri gelýär. Görkezijisi 60,6. Fransa gaýdyp gelýär. Bu gedek Montpellier şäheri bilen görkezijisi 62,13. Iň ýokary bäşikde meşhur Neapol şäheri bar. Onuň jenaýat görkezijisi 62,16. Indiki şäher bolsa Britaniýada ýerleşýär. 4-nji ýerde Birmingham 63,16. Ilkinji üçlüge girýän şäher Coventry bolup, onuň jenaýat görkezijisi 65. Ikinji ýerde Fransiýanyň Marseille şäheri bar. Onuň görkezijisi 65,13. Birinji orny bolsa Britaniýanyň Bradford şäheri eýleýär. Jenaýat derejesi boýunça Ýewropada iň ýokary görkezije eýe, ýagny 66 bal bilen tapawutlanýar. Şunun ýaly wideolaryň dowamy üçin kanala agda bolmagy, like basmagy hem-de kommentariýlarda öz pikiriňizi ýazmagy ýadyňyzdan çykarma.